Hop, ýene-de bir däne sowalym bar. Ahunda şu göz öýe dakýarlar, şu gözüň gözüň barasynda-da bir gürrüň berseň, näme dogrymy, dogry dälmi? Pygamber Hudaýsaň wagtynda kafirler gözden, dilden diýip, bir-ä nahy dakýarlarmyş, bir-de şu möhra, şu biziň gözlerimiz bar-a, şuny dakýarlarmyş. Ha berekella. Osam, şony Hanefi mezhebiň kitaby bar, Hedaýe diýe. Hedaýaň dördünji jildinde Faslun fil lubs bar, Kawluhu er-resime we-temime şoň gapdalyndaky haşiýesi bilen Allama Leknewi rahmetullahi aleý şony dakmaklyk öýde alaja, nahy, gözbaş, ýylanbaş, dardylan şulary dakmaklyk kofr diýipdir. Kofr diýýäni aňyrbaş günah kebire. O zatlardan bize peýda ýok. Oň ýerine her kim öz Kuran okymaly pygamberimiz aýdypdyr. Sen gözden dilden gorkýaňmy? Her namazdan soram Aýatul Kürsini okysaň pygamberimiz ölümden maslahat derman diýipdir. Ertir namazdan soram üç defa Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm okysaň ertir namazdan soram. Agşam namazdan soram pygamberimiz diýipdir hiç zat şoňa zerer bermer diýipdir. O da bir bileje hurafatlara biziň ehtiýajymyz ýok. Wagty arada Kuran bar, her kim özi okysyn. Oglandan gorkýaňmy, göz degamasyn diýip, wagtly-wagtly daşa kiçjek bolanda awala oglan şo kän awadallamaly. Awadallady öýde gezsin. Daşarda kän oglan şo awadallamaly. Awadallanda göze gelýär, oň göz degýär şoňa. Şony Nas bilen Falagy gitmäkäň okykan çüfletmeli. Oglanlaň özüne öwretmeli. Bir adam gapdan çykanda, Bismillahi tewekkeltu alallah, we la hawle we la kuwwete illa billah diýse, Daşarda jylla bar, o jylla aýtýar diýýär, muňa indi zat diýip bolmaýar diýip aýtýar. Muny Alla hidaýat etdi, kifaýat etdi, hemme zady etdi, muňa zat diýip bolmaýar diýip aýtýar. Onuň bir asyl gaýym bolmaly zatlarymyz şul okymaklyk, Kuran okymaklyk bar, boşatan dogalara, şoň bereketine bar hem şu zat biziň başymyza tagulýar. Indi bir adam okyp bilmeýän bolsa, zat edip bilmeýän bolsa, bir şerigat ugrunda gezip ýören ahun ulamadan ki Kuran sünnetden şerigata görä doga ýazýan bolsa, şondan doga alyp-da ak nahy bilen ýa gara nahy bilen, o-da alaja bilen bolmasyn, Hudaýyň boýnuna dak diýse boýnuna dak diýer, bu tana dak diýse bu tana dakar, şo dogrudan dakmaklyň irady ýok musulman dogan.